Se'ele Musa aleyhisselam Rabbehu ma edna ehlil cenneti menzileten. Musa aleyhisselam yankı sorağı berenden soň Allah Taala şey diýip jogap berýär. Cennete cennetçiler girip her kim öz paýyny alandan soň, maly mülkli bolandan soň cennetiň aldyna bir adam getirler. Muňa Allah Taala cennete girdiýär. Bulam cennette maňa yer urgalymyka, cenneti hemme kişi paýlaşyp gutoranyrlar şey diýär. Görgüli cennet öňeteninkidir öýdýän bolmak mal ýa-da gün güýçlüňki gowurga da diýişlenki diýip çaka diýen bolmak mal. Şonu Allah Taala şey diýär. Şu dünýede iň baý, han, sultanlyk sürýän karalewstwaň baýlygyny bersem razy bolarmyň diýär. Bolam eýsenäme diýär. Onu Allah Taala ýanka şey diýär. Ýanky baýlygyň 3-4 desseläp köpeldip bererniýär. Onda ýanka adam razy bolun ey Rabbim diýär. Allah Taala şu taýda öz jomartlygyny